Daşoguzdan hemmä salam dostlar. Janyňyz sagmy? Bu gün bazar gün, maşyn bazarda. Maşyn bazara geldik. Biraz giç geldik ýöne. Ýanynda maksadam bar. Hemmäňize salam aleýkum. Waleýkim assalam. Waleýkim assalam. Maşyn bazarda. Maşyn alyp gideris. Maşyn aljak bolýarmy? Dawaý tapdyk. Dostlar geldik. Aýlanýas, görýäs. Siziň aýdan maşynlaryňyzy görýäs biz. Diňe şoň üstünde işleýäs. Lexus RX 2021 bahasy 30 müň dollar 3 paçka. İçini salonyny görýäs dostlar. Salon ýagdaýy. Şu taýda ýatdan çykmasyn birkasynam şundan görkezip geçeýin. Görkezip geçeýin. I bärem bir görkezip geçeýin. Näçe probeg. Şun ýaly. I arka ýagdaýyny göreliň. Arka ýagdaýlary. Şu arkasynam göreliň. Arkasy şun ýaly. Arassa. Şun ýalyrak. I bärde knopkada ýapylýar öýtden. Ha. I daş görnüşini göreliň. Daşy görnüşi nähili? Şuň ýaly. Dostlar bu e, Lexus RX tanyşlaň e, öz tanyşlaryňyzdy. Bahasy 30 müň dollar. Kime gerek bolsa nomerini goýup geçjek. Arkaýyn habarlaşyp alyp bilýäňiz. Şuň ýaly 3,5 motor motor ýagdaýyny hem göreliň. Motor ýagdaýy şuň ýaly. Toyota Camry babuçka dostlar. Bahasy 7200 dollar. Motoram 2 e, ikilik. Daşky görnüşi şuň ýalyrak. I içinden başlaýarys. Içiniň ýagdaýy nähili göreliň. Iş taýda probeginem görüp geçeli. Iberde şuň ýaly görkezeýin. Içiniň salony arassa edip saklaýan eken adam. Ha. Arassa saklaýan eken. Bärde kamerasam bar. Ey bagaj ýagdaýy. Şuňaly. Şuňaly ne? Far kesilme. Ha, farasy kesilmedik, zat etmedik. Normal hem zat original. I reňkem öwrülmedik, öz reňki. Öz reňki. Motory 2 ikilik motoryna serediň sanap bu. Polny remont edilen. Hemme zat gaty gowy. Gaty gowy babyçka. Krela ýagdaýy şuň ýaly. Balon ýagdaýy şuň ýalyrak. Reňke öwrülmedik. Siz soran maşynlaryňyzdan biri dostlar. Toyota Camry babuçka. Dostlar siziň soranyňyz Toyota Corolla 1.8-lik motor. Motor ýagdaýy şuň ýaly. Reňkine serediň munuň. Bahasy 8500 dollar dostlar. I iç ýagdaýyny göreli. O Salon ýagdaýy şuň ýalyrak. I Probeg görnenok öýtýän. Iberde nemesini görkezip geçeyim. Probeg 138. Nçe? 138. 538. Yok 100. Hani görün kanı? 100. 38445. Aha. Arka tarafyny göreli. Şuň ýaly. Toyota Corolla. Arka taraflary şuň ýaly. S-Class. Motory 1.8 ýyly 2013 5-nji aýy. Bahasam 8500 dollar. Toyota Corolla S-Class. Toyota Sienna ýyly 2004 motory üçlük bahasam 9000 dollar dostlar. I indi iç ýagdaýyny görýäs, salon ýagdaýyny. Probek şuň ýaly. Iberde nemesi. Öz açylmıyor da? E, ayak kaptal öz açılmıyor. Evet. Diğer salonda? Boldu boldu. Şuň ýaly. I arka tarapdanam görkezip geçeýin. Toyota Sienna LE 2004 ýyly. E, rodnoy renk öwrülmedik hiç hili. I motor ýagdaýy göreliň. Motory üçlük motor. Üçlük ahyr. Üçlük motor. Motor ýagdaýam şuň ýaly. Bahasam 9000 dollar. Daiwo Kalos ýyly 2003 motory 1.6-lyk motor bahasam 2600 dollar. Indi iç ýagdaýyny göreliň. Salon ýagdaýy nähili? Salon ýagdaýy şuň ýaly. Arka tarapyny göreliň, şuň ýaly. Daiwo Kalos. I daş tarapyny göreliň. E zadny kamera da ba bu arada renki öwrülmedik radnoy renki. Şuň ýaly. Daiwo Kalos. Motor ýagdaýyny göreliň. Motor ýagdaýy şuň ýalyrak. Bir altylyk motor. Daiwo Kalos. Dostlar kime gerek bolsa habarlaşyp bilýäňiz. Tanyşlaň maşynydyr. Daiwo Kalos reňkem öz reňki öwrülmedik radnoý reňk. Birazjyk işleri bar dogry ýöne arassa maşyn. Toyota Avensis ýyly 99 bahasam 4000 dollar. I salon ýagdaýyny göreliň. Salon ýagdaýy. I nawerna şu taýda bir munt probegini göreli. Probegi şuň ýaly. I şuň ýaly iç ýagdaýy. Toyota Avensis. I arka tarapyny göreliň, bagaž tarapy. Bagaž tarapy şuň ýalyrak. 1999-yň Avensisi reňki öwrülmedik, radnoý reňk. Bahasy 4000 dollar. I motor ýagdaýy, motor 1.8-lik motor. Şuň ýaly. Sportiwny motor, i motoram açylmadyk diýýärler. Şuň ýaly. Bugün maşyn bazara birazçyk gijräk geldim. Ýatyk galypdyryn. Belki azrak az düýnkiden az geçenkiden geçenkiden az maşyn bolup biler. Dostlar, ýatyk galypdyryn. Dogry düşünýäňiz diýen umytda men indiki bazar nesip bolsa hemmesini gowy edip ederis. I dowam etjäs işimize. Toyota Corolla rodnoy ak svet. Ýyly 2010, bahasy 7500 dollar. I salonyny görýäs dostlar. Salon ýagdaýy. Koja salon. I probeg şu taýda probeg Anahtar ýok eken probegini görüp bilmeýäs. Iş taýda birkasyny goýup geçeýin. Şuň ýaly. I arka tarapdan göreliň näli. Arka tarapy. I bu arada Halici. Corolla Halici. Arkadan seretsek şuň ýaly 1.8-lik motordyr. I motor ýagdaýy şuň ýaly. Motor ýoglar. Dostlar, Toyota Corolla 2010-yň maşyny i bahasy 7500 dollar. Kime gerek bolsa habarlaşyp bilýäňiz, nomerini zadyny goýup geçjek. I şuň ýaly rodnoý ak reňk. Toyota Highlander 2012 motory 3 ýarymlyk bahasam 18000 dollar. I indi salony görýäs. I ýewropeýkedir aýdyp geçeýin. Salon ýagdaýy o o o o türkmen halymyzdan aýnanaýyn. Bärde nemesine probek ýagdaýy. Iş taýda birkasynam goýup geçeýin. Şuň ýaly edeýin i şuň ýalyrak görünsün ştoby. Arka tarapdan göreliň. Oý, baýa giň eken-aý bu. Toyota Highlander Şuňaly 2012 Европейка i motory motory 3 ýarymlyk motor. Şuň ýalyrak. I eýesini hem görkezip geçeýin. Adyň kim? Ali. Ali. Eýesi şuldur. Şuň ýaly. Kia Optima ýyly 2020 bahasy 11 müň dollar dostlar. I salon ýagdaýyny göreliň. Salon ýagdaýy şuň ýalyrak. Ey, tüwelem. Arassa 2020-iň maşynda probegi şuň ýaly. I ýewropeýkadyr bu. Şuň ýalyrak. I arka tarapdan seredeliň. Nähili giňmi, giň dämi? Arka tarapy şuň ýaly. Ýene. Kia Optima. Ha, Kia Optima mı? Optima o. Kia Optima. Arka tarapdan şuň ýaly. I motor ýagdaýyny göreliň. Motor ýagdaýy şuň ýaly. 2 dörtlük motor. Ýewropeýkadyr. Kia Optima. Bahasy 11 müň dollar. Eýesem şul oglan. Adyň kim? Amirhan. Amirhan. Şuň ýaly dostlar. Kia Optima. Ýewropeýka. Lexus ES ýyly 2004 bahasy 8500 dollar. I salon ýagdaýyny göreliň. Salon ýagdaýy şuň ýaly. Şuň ýaly. E bärde probegi bar. Iç ýagdaýy salony. I bärde bir kysmam goýup geçeýin. Sizga necha marta aytganman odam borda kirmaydi. Boya tozalash kerak edi. Boring chiqib keting. Lexus ES 300, e, 330 Ýapoşkadyr. Indi bularyň hemmesi ýapoşka bolýan bolanokmy ony bilemokda. Şoň ýalyrak. I motor ýagdaýy 3 üçlük motor. 2004-iň Lexus ES-i bahasam 8500 dollar. A bu arada ýene de şu eýesi şul oglan. Şuň ýaly. Daiwo Damaz ýyly 2010 bahasy 3200 dollar. Salon ýagdaýy şuň ýaly. I probeg şu taýda görünýändir. Mehanika arka taraplary ene. Daiwo Damas. Ýagdaýy şuň ýalyrak arka taraplary şuň ýaly. Daiwo Damas gaty gowy. I motory 0.8-lik bolup geçýändir. Motory şu taýda bolmaly ekän, bilemok ýöne. Motor nireyim gay? Aha, aha. Wo. Ana motor. Ey motor yine şu taýda yine. 0.8-lik motor. Ana. Maksat bilýän eken men bilemok dogrusyny aýtsam. Menem häzir öwrendim. Şuň dostlar 2010-yň Daewoo Damazy. Toyota Corolla S-Class ýyly 2012 bahasy 9000 dollar. I salon ýagdaýyny göreliň. Salon ýagdaýy. Şu taýda bir kany goýup geçeýin. Probegi 160 dostlar. I arka tarapdan. Arka tarapyna seredin mi? Arka tarapyň Corolla S-Class. Arka tarapyň owadanlygyna seredin mi? Bagajy ine şuň ýaly. Menden ikisi sygýar içine. Maksatdan ikisi sygýar polny. Ýatybermeli hez edip. Toyota Corolla S-Class 2012 bahasy 9000 dollar. I şu taýda motoryny görüp geçeliň. Motor ýagdaýy şuň ýaly. Bilýäňiz Toyota Corollalarda motory 1.8-lik bolup geçýär. E, toşny bilemok ýöne motory 1.8-lik şuň. Şuň ýaly. Ine dostlar. Türkiýeden Ahmet bratymyza salam aýtýas. Şoň maşynydyr. Şoň haýyşy boýunça düşürýäs. Brat, salam aleyküm. Toyota Sienna 2019 ýyly bahasy 21500 dollar. Motory 3 ýarymlyk motor. I şu taýda salon ýagdaýyny görýäs. Salon ýagdaýy i bärde probegi. Şuň ýaly. I bärde win kodunam goýup geçeýin. Şuň ýaly indi arka tarapyny göreli. Öz açylýandyr. Ýene. Toyota Sienna 3 ýarymlyk motor. Arka tarapy ine dostlar. 2019-yň Siennasy. Sienna düşür diýenlere gelsin bu. Radnoy ak svet. Motory şuň ýaly, motoram üç ýarymlyk motor. Ýumurtga motor. Radnoý reňk öwrülmedik. Şuň ýaly Ýewropeýkemi ýa halyjymy? Amerikanka zawod kraska. Amerikanka zawod kraska. Şuň ýaly. Toyota Sienna 2019 bahasy 21500. Şu kilitde kraska, bir detalda kraska. Şuň ýaly dostlar. Öň tarapam ine. Lexus ES radnoý reňk ýyly 2004 bahasy 9500 dollar. I şu taýda Salon ýagdaýyny göreliň. Salony nähili ýagdaýda şu wagt. Şuň ýalyrak salony. Şu taýda probegini göreliň. Probegi näçe? Nadeyus göründi öýtýän. Probeg. Şuň ýaly. I bärde win kodunam goýup geçeýin, ştoby görüň. Nähili nemede. Şuň ýaly arka tarapdan. I bäri. Arka tarapdan göreliň. Öň tarapyny. Arka tarapdan Lexus ES 330. Şuň ýaly bahasy 9500 dollar i motor ýagdaýyny görýäs. Motor ýagdaýy şuň ýalyrak. Bularda 3 üçlük motor bolup gitýär öýtýän. 3 üçlük motor. 2004 Lexus ES bahasy 9500 dollar. Oňuşyk badyr. Radnoý reňk. Hiç hili öwrülmedik. Şu taýda bir neme bar diýmeseň radnoý reňk hemme zady. Degim niresinde degim bar? Degim ýok dogrymy? Ana şo bar diňe başga degim ýokdur hiç hili ýerden degim ýok. O degim hasaplananok bilýäňiz. Bärde ol degim hasaplananok. Prosta sarapina kraskadan bolany. Şuň ýaly. Dostlar neobişni maşyn göresiňiz gelse ine Lifan maşyn ýyly 2011 Toyota motor 1.6-lykdyr. I salon ýagdaýyny göreliň. Şu taýda salon ýagdaýyny göreliň. Şuň ýaly salon ýagdaýy. Bir altylyk motor. Iç tarapyndan şuň ýalyrak. Indi daş töweregini göreliň muň. Lifan diýen maşyn men dogrusyny aýtsam birinji gezek görýän. Şuň ýalyrak. I bahasyny aýdyp geçeýin dostlar. Bahasy 4000 dollar. Arzanjak maşyn Lifan. Motory e, Toyotalaň motory oturandyr. Motoryndan bir görüp geçeliň. Toyotalaň motory, ha? Toyotalaň motory dostlar bir altylyk motordyr. Şuň ýaly maşynyň modeli Lifan diýip geçýän eken. Üýtgeşik maşyn. Şuň ýalyrak bahasam amatly baha 4000 dollar. I görýäňiz bärde ine Maksat otyr. Şuň ýaly ine. Toyota bilen hemme zat. Başty Toyota bilen bir. Zapçastlaram polny Toyotanyň hemme zat dogry gelýär diýär. Ana şoň ýaly ine. Zapças ýagdaýy Toyota bilen bir zat diýär. Dostlar Opel Zafira ýyly 2003 bahasy 4500 dollar. I salon ýagdaýyny göreliň. I salon ýagdaýy şuň ýalyrak. I bärde probegi görünýärmi? Ine şuň ýaly. Şuň ýaly ine. Arka tarapdan göreli. Bir bärde iki adama oturyp bolýandyr. Opel Zafira. Radnoy kraska ak. Arka tarapdan görünüşi yine şun ýaly. Opel Zafira. Ýyly 2004, motory motory 1.8-lik. Muny göreliň şu wagt. Aha. Motory 1.8-lik Ecotec motor. Şuň ýaly. Opel Zafira 1.8-lik motor bahasy 4500 dollar. Şuň ýaly daşy görnüşi. Dostlar, bugünkü maşyn bazar videomuzam soňuna geldik. Ana şoň ýaly göwnüňize ýaran diýen umytda men indiki bazar söz gowy taýýarlyk görýän. Siziň aýdan maşynlaryňyzy hökmany ýagdaýda ýekeme-ýeke, ýagny maşyn bazarda bar bolsa düşürýän dostlar. Ýazyň hökman kommentariýada belläp geçiň hökman görýän dostlar. Bärde-de maksat ine. Halan bolsaňyz laýk, podpiska hemme zat goýmagy ýatdan çykarmaň. Menem Opelimi obzor etdirjek bolýan ýöne ýok ýuwdur başda sen diýýär ýok diýip. Şudur şuna düşür diýen ýok. Şudur şuna, şudur şuna. Daway. Alyň, alyň diýim ýa. Ana şuň ýaly dostlar. Janyňyz sag bolsun. Bizi görmäne dowam ediň. Janyňyz sag bolsun. Gaçdyk biz. Indiki bazar görüşýänçäk.